Sizin bilen duygular hakynda gürrüň etmek isleýär we muny kynlaşdyrmak islämok. Size gaty möhüm bir zat aýtjak we meniň sözlerime inanmaňyzy isleýän. Araňyzda şüphe duýanlar bar bolsa, muňa hakyňyz bar, emma men şonda da inanýanymy aýtjak. Duygy gaty seýrek ýagdaýda ýeke uçýar. Ol edil suwda ýüzýänlere meňzeýär. Durna, ördek ýa-da kit ýaly. Olar hemişe topar içinde. Tebigatdaky käbir canly jandarlar bütün ömrüni birlelikde geçirip biljek ýany ýoldaş tapýarlar. Mysal üçin gadlar. Men pikir edýän, bu ýagdaý insanlara hem degişli. Edil şonuň ýaly duýgular hem. Biz gaty ady ýagdaýda ýeke duýguny başdan geçirýär. Köplenç olar 2 bolýar. Käbir wagtlar 2den hem köp bolup biler. Köplenç ýagdaýda biziň üçin aňsat bolan duýgulary dolandyrýar we bu gahar bolup durýar. Ýöne gahar bu guraldyr. Gahar men bir zady üýtgetmek we düzeltmek isleýän diýme aňladýar. Şonuň üçin hem meniň müşterilerim ýanyma gelende dawa etseler, men özüme rahat duýýan. Täze olar öz nikahyny goramak üçin entäk hem bir göreş alyp barýarlar. Emma beperwa ýa-da çekilýän we hiç bir söwüş alyp barmaýan adamlary görende o wagt umytsızlyk orta çykýar. Sebäbi olar göreşmek islegini ýitirdiler. Gyzykly tarapy men aç-açan bolan gahar ýaly duýgular bilen gyzyklanamak. Täze gahar başgalara täsir etme güýjüne eýedir. Sizi bilemok, emma men eger gahar arkaly meniň özüme alyp barşymy dolandyrmak isleýän biri bilen sataşanymda, maňa täsir etmek isleýän adam görenimde, ondan goranmana synanşýaryn. Eger-de biz bu ýagdaýa duýgu nukdaý nazaryndan seretsek, men gorag diwarlaryny dikeldiýärin. İkinciden olsa, maňa täsir etmek isleýän we meni dolandyrmak isleýäne ruhsat bermeýärin. Ve jogap hökmünde iň adından oňa garşy hereket edip başlaýaryn. Diýmek gahar bu itekleýär we garşylyk emele getirýär. Bu şeýle bir duýgy belli bir maksada ýetmek üçin ulanylýan gural ýalydyr. Emma möhüm tarapy meni psihik taýdan ol özümi güýçsiz we eji duýmagy ýol açýar we bular meniň içki dünýämdäki esasy duýgular. Başga da olary ilkinjiler diýip at berilýär. Olar adamlaryň içki dünýäsinde ýerleşendir. Ine bular hem derrew ýüze çykýan hakyky duýgulardyr. Videodaky gyýdyň men sen üçin gymmatsyz diýen sözleriniň arkasynda gaýgy we alada durýar. Bular hem meni gaýgylandyrýar diýär. Ol meniň gaýgylaryma jogap ber. Biz maslahat berýän jüwetlerimizi hut şu derejeye ýetirmeli. İçerdäki çuňur duýgulara ýetmek möhümdir. Johnsonyň aýtmagyna görä, ýakyn gatnaşyklary gurmak üçin öz gowşaklygyny görkezmek gerek. Seniň üçin hiç bir gymmatlygym ýok ýaly duýaryn we bu meni gynandyrýar. Bu sözler hakykatdan hem ýagdaý ütküdip biler. Eger-de siz öýüňizde gaharly ýagdaýda gelseňiz, aýalyňyz ýa kärdeşiňiz bolsun tapawudy ýok, olar şol pyrsatyň özünde goranmaga başlarlar. Emma eger siz öýe gireningizde güýçsizdiňizi, gynanýandyňyzy, ejizdiňizi görkezýän bolsaňyz, ýakyn adamlaryňyz sizden näme boldy diýip sorarlar. Olar size ýakynlaşarlar, uzaklaşmazlar. Şeýlelikde biz ýan ýoldaşlaryň ikinci duýgulardan, ýagny peýdaly duýgulardan ilkinji duýgulara, ýagny esasy duýgulara gönükmegini isleýär. Ýöneki tarapy onuň iki görnüşi bar. İlkinjisinde gorky, alada we gynanç we hasrat. Bu duýgular özara üznüksüzdirler. Eger-de bir adam aladalanýar we hopsuzlyk duýýaryn diýen bolsa, belki de ol şol wagt ýeňil görnüşdäki alada boduklugyny başdan geçirýär ýa-da üznüksüzlüğün beýleki tarapynda bolan panika atakasyny. Şol bir zady gynanç hakda hem aýsa olar, ol kiçi zat bilen başlap uly depressiýa eltip biler. Men seni ýitirenligim üçin özüme lapkeç duýýaryn diýip biler. Sen men bilen däl de has köp işiň bilen meşgullanýan. Duýga gönüktirilen jüwetler we jeregisinde biz 3 tapgyr öwreneriz. Olanyň ikisi siziň üçin gaty möhümdir. İlkinjisi bolsa negativ täsirlere sebäp bolýan zatlary ýeňilleşdirmek bilen başlaly. İkinjisi esas duýgulary düzeltmek we üçünjisi bolsa ütgeşmeleri we täze tejribäni güýçlendirmek. İlkinji ýeňilleşdirmek tapgyry barada pikir etdik. Biz insanlar, adamlar endikleri eýedirler. Men üçin gyzykly we gen galdyrýan bir hakykat bardyr. Biz adamlaryň biraz hem bolsa sygyrlara meňzeş tarapymyz bar. Men kiçi wagtymda olary saýadym. Meniň işlän süýü sagym fermamda sygyrlar her gün edil öňkü ýerine gelip süýü sagymy üçin durýarlardy.
Egerde sagym wagtynda sürýiniň içinde täze bir sygyr bar bolsa, ýagny gölesinden aýrylan sygyrlar. Täze gölelere aýry bir ýerde süýt berýärdik. Munyň sebäbi hem ene sygyrlardan köp süýt almakdy. Ene şol ene sygyr ilkinji gedek sürü bilen birlikde sagyma gelende näme bolýanyny men size suratlandyrayyn. Sürü hemişekse ýaly sagym otagynyň öňündäki gapynyň öňünde durýardy we gapy açylan soň olar içeri girmäne başlaýardylar. Elbetde olar men birinji, sen ikinji diýip hatar boýunça girmediler, emma olar öz ýerini tapýardylar. Täze sygyr hem şol sagylýan ýerleriň birine baryp durýar. Ýöne gyzykly bolan tarapy şu, täze bolan Suzy Sally adyndaky beýleki bir sygyryň sagym sagylýan ýerinde durupdy. Bu ýagdaýy gören Sally doňup galýar. Onuň ýygy bilen beýleki sygyrlar hem durup galýarlar. Sally Suzyny seretmeye dowam etdirýär. Ol meniň ýerimi aldy. Ol bu ýerden gitmeli diýen ýaly edip durýar. Şol wagtda sagym aparatynyň öňü bilen gelip onu itekleýär we ol ýerden çykarýar. Ondan ol beýleki aparata geçýär, emma ol ýer hem Jane degişli bolan soň Jane nägile. Suzy meniň ýerimi alypdyr diýip doňup durýar. Ve bütün sürü bu yer onunki däl diýen ýaly edip durýar. Ve täze gelen sygyry ol ýerden hem çykarmaly bolýar. Bu köplen şeýle bolýardy. Ähli sygyrlar öz sagym ýerine ýerleşýärdi. Soňra olsa bir sany boş galana ol täze gelen sygyr geçýärdi we ol ýerde sagylýardy. Soň näme bolýanyny biljek bolan. Ol her gedek şol bir sagym aparatyna barýardy. Munyň bilen näme diýjek bolýan? Ýyňna hem köp halatda şol sagym ýerine meňdeýär. Her ýekşembe güni bellenen sagatda adamlar ýygyna gelýärler we bellenen ýerlerde oturýarlar. Egerde ýygyna myhman bolup gelen bir onuň ýerine oturan olsa, ol onu görüp doňup galýar, näme etjegini bilmeýär. Bu ýer meniň ýerim ahyry diýär. Biz beýik derejede endig edenen adamlar. Edil şonuň ýaly ýany ýoldaşlar hem dawa edenlerinde bir nusga esaslanan ýaly şol bir hereketi gaýtalaýarlar. Şonuň üçin hem biziň ilkinji etmeli işimiz, olar bilen diňe bir duýgu gatnaşy gurman, eýsen bir birlik döretmeli. Meniň ýanymda olar özüne rahat duýmaly. Munyň üçin hem ilkinji etmeli işimiz, ýarama täsirleriň sebäplerini kesgitlemeli. Gyzykly tarapy, ýani ýoldaşlar biz hemişe şol bir sebäplere göre dawa edýär diýip aýdýarlar. Aslında bu beýle däl, emma olaryň dawalary çödüş usullary şol bir hili we ol gaýtalanýar. Mysal üçin aýaly ýygyrlaýa, adamty bolsa gaçýar. Ýa-da men bu arada gürleşmek islämok diýer. Belki munyň tersi hem bolup biler. Ýa-da ýany ýoldaşlaryň ikisi hem biri-birine ýygyrlaýarlar we ikisi hem gaçýarlar. Beýleki sahnanyň ady Erwet ogluny tapmak. Bilýärmi seniň meseleň näme? Ýok, mesele sende. Ve soňrasynda hemişeki ýagdaýlar gaýtalanýar. Ine biziň işimiz hem şol sebäpleri orta çykarmak. Ve meniň sizden talap edýänim hem şu. Siz olary şeýle bir şekilde orta çykarmaly welin. Indiki ädimde näme etmeliklerini görkezmelisiňiz. Bu biziň hemişe edýän işimiz. Aýdaly siz bir sportsmen bolsaňyz, näme sebäp bilen öz garşydaşyňyzyň videolaryna tomaşa edýärsiňiz? Maňa muny aýdyň. Näme üçin o hakynda öwrenýärsiňiz? Sebäbi onuň özüni alyp barışyny we edýän hereketlerinde gaýtalanýan ýagdaýlary orta çykarmak isleýäňiz. Soňra bolsa şol pursat gelende siz oňa garşy hereket edip onu ýeňmek isleýäňiz. Adamlar beýik derejede bar olan nuskany gaýtalama arkaly hereket edýärler. Şeýlelikde sebäpleri orta çykarýar. Aýaly şeýle diýende adamsyň göwnüne ýaranok, adamsa bir zatlar diýse bolsa aýaly öýkelýär. Gelin videodaky Ted we Jill'i mysal alalım. Ted gynanýan wagty näme etdi? Hawa dogry oldumýar we uzaklaşýar. Jill bu ýagdaýa nähil jogap berýär. Ol onu ýygyrlaýar we ondan jogap almagy ýanşýar. Emma bu ýagdaýlar Ted'i gürrüňdeşlige başlamaga mejbur edip bilmedi. Ýygyrlamalar we baş götermeler Ted'i ýapyk kalmaga mejbur edýär. Bu ýagdaýlar Ted öz üstündäki goragy aýryp, näme üçin ejir çekýändigini boyun alýança dowam etdi. Ted şeýle diýär, "Seret, maňa seniň maşgalaň bilen gürrüňdeşlik gurmak gaty kyn bolýar. Olar hemişe meniň işlerim barada maňa sorag berýärler." Bir psikolog hökmünde şunu aýdyp bilerin, adam beýle ýagdaýlarda özüni ynamsız duýar. Haçanda Ted muny boyuna alandy we dile getirende ähli ýagdaý üýtgedi. Egerde bizden Ted'iň ýyda çekilmegine sebäp bolan duýguny orta çykarmagymyzy haýyş etseler,
Men pikir edýän biz muňa özüňe bolan anamtadlyk we howsalalyk ýagdaý diýip jogap bererdik. Köpçüligiň içinde siz hem howsala düşýäňiz, dogry dälmi? Emma Ted şonda da aýalyna bu arada aýtdy. Şeýlelikde bu sebäpler içeride çuňurda ýerleşen esasy duýgulary herekete geçirýär we täsirini görkezýär. Emma bu peýdaly duýgularyň häsiýeti negativ täsirlere sebäp boldy. Ted gorksa ýa-da howsala düşse ýapylýar. Belli sebäplere göre emele gelen duýgular biziň hereketlerimizi ketkiýetleýär. Meniň borjum ýaramaz täsirleriň sebäplerini ortağa çykarmak we olaryň arkasynda duran duýgulary ketkiýetlemek. Ve men ýany ýoldaşlara şunu düşündirmäge başarmaly. Gatnaşykda Ted'iň özüne bolan anamsazlygy ýa-da jylyň maşgalaty bilen duşanda onda emele gelýän duýgular bular mesele däl. Onun öz aýalyna açylyp bilmediligi we oňa öz duýgularyny aýdyp bilmediligi bu meseledir. Çünki ol öz duýgularyny aýdan wadyna aýaly hemişe kitiýaly gaharlanman oňa başgaça jogap berýär. Ted jyly jogap berýär, onuň üçin gymmatlydygyny bildirmek isleýär. Şonuň üçin hem men meseleni täzeden ketkiýetleýärin. Ýagny bu meseleni başlayan ve onun dowam etmegine sebäp bolýan duýgulary görkezmege başarmaly. Size şunu aýtmak isleýän, bu köp gatnaşyklaryň soňuna getirýän bir zäherdir. Çünki şuna göre öz meselelerini çözmek isleýärler. Emma muny başarmaýarlar. Baş götermek kömek etmeýär. Munyň ýerine öz ýany ýoldaşyňyza duýgularyňyzy aýtmagy başarsaňyz, gatnaşygyňyz gaty tiýdi keler. Ujypsizje goşan hem uly ütkeşiklikde öredip biler. İsa kiçijik oglanjyň 5 çörek arkaly 5000 adama ümit berdi. Tatlamamyzda dogalaryňyz we maddi kömekleriňiz arkaly goldap bilersiňiz. Has köp maglumat almak üçin web sahypamyz tvseminary.com. Men duýgulary herekete getirýän sebäpleri ortağa çykaryp ketkiýetlemek gaty möhüm diýip hataplaýan. Terapewtlaryň biri multfilm döredipdir. Häzir oňa tomaşa ders. Ol ýerde mumu real gatnaşyklaryny we ýaýran görnüşlerini suratlandyrýar. Bu hekaye, hakyky söýgüniň nädip ýara alyşy we bejerginiň ilkinji adymyndan soňra öňküsinden hem has berk we güýçli bolşy baradadyr. Dawany emele getirýän sebäplerden daşlaşyp, näme üçin ýaraşyk baglaşyp bilmeýändiňizi üns bermeli. Köp adamlaryň dawalary çözmek üçin belli nuskalary bardyr. Biz onu aýlaw diýip adlandyrýar we durmadan gaýtalanýar. Geliň siziň we ýany ýoldaşyňyzyň arasyndaky ýa-da giderli gaýtalanan we onuň sizi hormatlamaýandygyny pikir etmeňize sebäp bolan aýlawy syn edeli. We hakyky düşmanymyz bolan aýlaw bilen görüşmek üçin güýçlerimizi birleşdireli. Soňra olsa güýçli we howpsuz gatnaşyk başlar. Tanyş bolun bu Vepa we Fatma. Ine olaryň hekaýaty, belki ol siziňkä hem meňdäp biler. Kimdir biri özüni Wepada görüp biler, käbirleri bolsa Fatmada. Ýa-da ikisine hem bilelikde. Wepa bilen Fatma tanyşyp biri-birine aşyk bolýarlar. İkisi hem her bir ýagdaýda biri-birine düşnüşmäge, kıyın wagtlarynda biri-birine goldaw bermäge, bilelikde şatlanmagy we iň esasy hem uzun we bagtly bir durmuş geçirmäge arzu edýärdiler. Olar durmuş kurdular, öý aldylar we maşgalary günden-güne ulalmaga dowam etdi. Şol wagtda gaýgy we aladalar hem köpelmäne başlady. Olar biri-birlerinden hem uzaklaşýandyklaryny syn etdiler we her bir gürüňdeşligiň soňy dawa eltýär. Her biri özüni lapkeç, ýalňyz we düşünilmedik duýýar. Ve her biri hakykatdan men onuň üçin gymmatlymy diýen soragy soraýar. Fatma we panyň ünsini çekmek isleýär. Emma ol olsa dawadan gaçmak üçin ýa-da çekilýär we uzaklaşýar. Fatma tynançyklaryny güýçlendirýär we tetlenýär. Onuň haýat hereketlerini ütketmeligini aýdýar. Ol ýene-de bir zatlary ýalňyş etmekden gorkup dymýar. Emma Fatma onuň üstüne gitmege dowam edýär. Öňküden hem has güýçli şekilde. Ol olsa gaharlanyp dowallygyny uzaklaşdy we başga işlere öns bermäni başlady. Hiç bir da düşünmedik Fatma näme boldy diýär. Şeýlelikde olar gatnaşyklarynda dawa janjal töleýiniň içine düşdiler. Ähli zatlar şeýle çalt bolup geçdi welin nämäniň bolup geçendigini düşünmek hem gaty kyn. Muňa düşünmek üçin geliň söýgü biliminiň iki elementine teredik geçeli. İlkincisi duýgynyň merkezi beyindir. Bu nerw sistemamyzda gadymdan bäri bar bolan bölek. Ol durmuşyňyzda şatlygy ýitirmäne başlanyňyzda bu barada duýduruş bermäne başlaýar. Ve ol bedeni göreşmäne ýa-da gaçmana taýarlaýar. Ve başga pikirler bilen bagly olan funksiýalaryň ähletiniň işine durýar.
İkinci element olsa Newton'un 3-nji kanuna meňzeşdir. Kanuna laýyklykda täsir eden güýjüňiz jogap aljak güýjüňize deňdir. Gelin ýene-de Wepa bilen Patmanyň ýagdaýyna dolanalyň. Elbetde olar bolup geçen ýagdaýlarda özlerini däl-de beýlekini günäkärlediler. Munyň ady erwede adam tapmak we bu hiç açan ýeňişi getirmeýär. Netijede ya sen erwet adam ya da erwet adamyň ýanyndaky adam bolýan. Bu bolsa hiç kimin göwnüne yaramaz. Wepa we Patma öz düşünjeleri dogry diýip hatapladylar. Emma gelin bulary ýekelikde seredeli ilki bilen Patma. Patma ýani ýoldaş bilen dawalaşanda ýa-da uzaklaşanda, onda ýalňyzlyk, ähmiýetsizlik, göze görünmeýänlik we ejizlik korkusy emele gelýär. Ve ol özüni bu ýagdaýda gynanç içinde ýalňyzlap, keç we gaharly duýýar. Bütün bu duygular we korkular Patmany göreş ýa-da gaç ýagdaýyna getirýärdi. Patma Wepanyň özüne ýakyn bolmagyny isleýärdi, emma ol muny tanqid we talap diýip hataplaýardy. Wepa şeýle kabul edýär. Sen hiç açan öýde bolan ok. Sen hiç açan meni diňleň ok. Men ähli işleri özüm etmeli bolýaryn. Men sana hiç ýetip bilem ok. Men seniň üçin ähmiýetsiz. Aslında bütün bu sözleriň arkasında Patmanyň hakykatdan aýtmak isleýän sözi men seni küýseýärin. Men seniň üçin wajyplygymy bilmek isleýärin. Dolulugyna seniň ýany ýoldaşyň bolmagy isleýärin. Men seni tapyp bilemok. Seniň meni söýmegiňi isleýärin. Patma üçin bu sözleri aýtmak aňsat däl. Sebäbi Wepanyň bu sözlere söýgü bilen jogap berjekdigine şüphelenýär we onuň mamly bolmagy mümkin. Indi bolsa Wepa öns bereli. Olar dawalaşanlarynda ýa-da biri-birinden uzak wagtlary Wepa bir zatlary ýalňyş etmekden gorkýar. Oňa ýalňyş düşünmeklerinden we ejizliginden gorkýar. Şonuň üçin hem ol gynanýar we aljyraýar. Lap keç bolýar we gaharlanýar we ýokarda ýatlap geçişimi diýaly ol hem göreş ýa-da gaç ýagdaýyna gelýär. Elbetde ol hem dawalaryň gutarmagyny isleýär, emma Patmanyň gözünde ol onu taşlap gidýän ýaly görünýär. Wepa dymmak arkaly doňup galar, ýa-da boş sözler aýdar, ýa-da men düzelmäne synansharyn diýip boş wadalar berer, ýa-da ol ýitip gider. Belki de ol diýwar gurup onuň arkasynda gizlener. Ol goranmana synanshyp biler. Men sana muny aýtmak istemendim. Sen menden näme isleýän? Men hiç haçan seniň göwnüň tapyp bilemok. Emma bütün bu ýagdaýlaryň arkasynda hem gyzgyn duýgular we islegler bardyr. Wepanyň jogap bermeýänliginiň sebäbi ol näme aýtjagymy bilemok diýär. Men seniň islegleriňi ýerine ýetirmek isleýär. Men seniň bilen dawa etmek islämok. Sebäbi onuň soňy hemişe erwet gutarýar. Men bu bolan zatlaryň höttesinden gelip biljek ýagdaýda däl. Men özümi howpsuzlukda duýmak isleýärin. Wepanyň goranmagy aslında haýş edýän meni kabul et. Men söýýändiňi bilmek isleýän, men näme etmelidigini bilemok. Men özümi ýeke we ejiz duýýan diýme aňladýar. Wepa üçin bu sözleri aýtmak gata kyn. Hawa beýle edýänliginiň hem käbir sebäpleri bar. Gelin indi bu ikisini bir ara getireli ve mundan gutarnyksa aýlaw emele gelýär. Biz onu aýlaw şekil tant diýip atlandyryp bileriz. İlki bilen Patmany alaly. Ol Wepanyň uzaklaşanlygyny duýanda duýduruş çaňlaryny çalmağa başlaýar. Sebäbi Wepa onuň üçin wajyp we ýakyn adamy. Ol onuň ünsüni özüne tarap çekmek isleýär. Wepa bolsa bu ýagdaýy tanqid diýip hataplaýar. Patmanyň hem onuň üçin wajyplygy sebäpli ol hem ýa-da çekilmek bilen we dymmak bilen baş göterýär. Muny gören Patma oňa ýowuz daraya we onu hasy güýçli ýerlerleýär. Ünsveren olsaňyz, çuňur duýgular hiç dile getirilmedi, hem aýdynlygy çykarylmady. Şol bir zatlar Wepa hem degişli. Ol özüni günäli duýýanlygy üçin herekete geçýär. Patma hem onuň üçin wajyp bolanlygy sebäpli ol uzaklaşmak arkaly dawalardan gaçýar. Patma onuň uzaklaşanlygyny görýär we onu ýydarlaýar, şeý diýip aýlaw dowam edýär. İkisinde hem çuňur duýgular ýene-de gizlin galýar. Bu aýlaw ýany ýoldaşlaryň biri-birine nähil täsir edýändiklerini görkezýär we munyň bary olar biri-birine wajyplyk üçin bolýar. Dawalaryň artmagy bu aýlawy dolandyryp bolmajak ýagdaýa getirýär. Indi bolsa, bu bilimiň nukdaý nazaryndan nähili görünýänligi barada görüňedeli. Beýindäki duýduruş signaly aýlawyň tiýligini artdyrýar, täsiri bolsa güýçlendirýär. Egerde ähli adamlary duýgu tarapyndan howpsuz bolan bir ýerde geçersek, mysal üçin terapiýa wagtynda ol şeýle görünýär. Beýindäki duýgu merkeziniň işewirligi petelýär. Stres hormony düşýär we beýin akylly pikirler edip başlaýar. Bu aýlawyň içindäki tiýligi düşürýär. Bu hem ýany ýoldaşlarda biri-biriniň täsirine girmezden
bilen dogry bir şekilde jogap bermä mümkinçilikleri diýär. Olar bu aýlagyň içindäki düşmany tanymany başlaýarlar. Ve dowamly gaýtylanýan dawalar we hereketler olary ejir çekdirýändigine göz ýetirdiler. Aýlaga garşy birleşenlerinde günä olarda dälde eýtem aýlawdadygyny görüp bildiler. Netijede aýlaw kiçelýär. Yani yoldaşlar olsa rahatlap biri-birini aşylyp bilýän ýagdaýa gelýärler. Ve Pavel Patma biri-birilerinde bar olan höwesleri ve çuňur duýgulary görüp bilýärler ve olara görä täsir edip bilýärler. Olaryň biri-birine olan garaş täzelendi. Indi gahar ýaly duýgular emele gelende olar biri-birini köşeşdirmäge başarýarlar. Emma entäk bu hekaýanyň soňy däl. Bu aýlawy öýde kileşdirseňiz howpsuz we güýçli gatnaşyk emele geler. Ve Pavel Patmada has çuňur we ynamly baglyk emele gelýär. Bu baglyk indi olaryň çuňur duýgularyny biri-birinden gizlemeýär. Gatnaşyklarda täze polajitiv nuskalaryň emele gelmegi üçin şertler dörediler. Biri-birilerindäki eji duýgulary görenlerinde olar muňa duýgudaşlyk bilen ýakynlaşyp kynçylygy we şadlygy paýlaşarlar. Ýöne ilkinji aýlawy öýdekileşdirmeseler bu zatlaryň hiç biri mümkin däldir. Siz özüňizi wepada ýa-da patmada görüp bilýäňizmi? Ýa-da olaryň gatnaşyk nuskasynda? Hakyky durmuşdaky adamlaryň gatnaşyklary biziň hekaýamyzdaky bu iki şekilliňe görä gaty kyndyr. Siz hem öz gatnaşyklaryňyzda patma ýaly hüjüm edýän ýa-da wepa ýaly ýyda çekilip gaçýan bolmagyňyz mümkin. Belki siz başga sözler ulanýan ýa-da başga duýgular başdan geçirýän bolmagyňyz mümkin. Siziň aýlawyňyz has uly ýa-da kiçi bolmagy mümkin. Egerde Patma öz umydyny ýitirse, ol ýyda çekilip tynançyklaryny bet edip biler. Wepa hem oňa garşylykly hüjüm edip, oňa hapa sözler aýdyp biler. Öz gaharyny gizlemek üçin we tanqidlaryň höttesinden gelmek üçin ol şeýle diýär. Garada özara täsir nähili görünse-de ol ýene-de nuskadyr. Bu nuska her dartgynly ýagdaýda ýene-de özüni belli edýär. Beýle dartgynly ýagdaýlarda siziň ýagdaýyňyzda düşünüp biljek. Ýani ýoldaşyňyzdan başga biriniň bolmagy gaty gowy. Bejerge täze başlanyňda siz aýlaw barada bilmeýän bolmagyňyz mümkin. Biz ähli zatlary bilelikde öwrener. Aýlawy öýdekileşdirmek gowy bir başlanyç. Siz has köp töwekkelçilik etmeli bolarsyňyz. Göreşmek we gaçmak islanyňyzda köşeşmeli bolarsyňyz. Ýani ýoldaşyňyzyň ýanynda bolup, onuň her bir çağırşyna jogap berip, onuň bilen gatnaşyk gurmagy öwrenersiňiz. Men size bu töwekkelçiligi howpsuz gurşawda almaga kömek ederim we söýgüňizi bir ömür gorap saklamak üçin bu ýolda rahatlyk we golda üçin biri-biriňize ýüzlenmäni öwrederim. Şeýlelikde biz aýlawy ortağa çykarýar we onuň emele gelmegine sebäp bolan duýgulary we bu duýgular gowşak we eji duýgulardyr. Egerde biz olary tapmaga başarsak, ol köp zady üýtgedip biler. Bu meseleniň näme sebäpden dörenligine bagly däldir. Maslahat almaga gelen ýani ýoldaşlar köplenç dawalarymyzyň sebäpleri şular diýip sanaýarlar. Aslında bu dawanyň nähili başlanlygy ýa-da sebäp bolan zadynda däldi. Eýsem dawa wagtynda biz onu nähili çözmäge tynanýardy. Biziň hereketlerimiz näme? Bu şoňa bagly. Size ýene bir gedek ýatlatmak isleýän, biziň çuňur, eji bolan duýgularymyzy ortağa çykarmak ähli ýagdaýy üýtgedip biler. Mesele biziň emele getiren nuskamyzdadyr we bu nuskada çuňur duýgular üçin ýol ýok, olary ýetip bolmaýar. Şeýlelikde nuskanyň ortağa çykmagy, aýlawyň emele gelmegi, nuskany herekete getiren esasy çuňur duýgulary tanamak, bu aýlawyň negativ hereketini durdurmagyň açarydyr. Biz esasy duýgular düzeltmäne başlanymyzda müşterilere duýgularyny tanap, olary kabul etmek üçin höwetlendirmeli. Seredin, eger tädin, men seniň maşgalaň ýanynda özümi näbelli we ynamsyz duýan sözlerine garşy jyl şeýle jogap bersedi, goýsanaý hiç belli zat bolup bilermi? Diýsedi, bu duýguny kabul edip bilmezlikdir. Bu dawany has erwetleşdirýär.
Ine şonuň üçin hem duýgulary kabul etmäge höwüslendirmek wajypdyr. Şonuň üçin beýle ýagdaýlarda kabul etmäge öwrenmeli, esasan hem ynantyzlyk wagtynda. Biziň misalymyzda Jill Ted'in duýgularyny kabul etmeli. Ted hem öz gaýgaladaryny oňa aýdyp bilmeli. Eger de men Ted bolsam, men Jill'in maşgalatynyň ýanynda özüm ynamsyz duýýanlygymy boýun almaly. Bu sebäpli hem men uzaklaşyp dymýan. Hawa bilýän Jill, bu seniň üçin düşnüksiz, emma men seniň maşgalaryň ýanynda gaty tolgunýan. Ted bulary boýun almagy öwrenmeli we öz duýgularyny özleşdirmeli. Düşünmek hem kabul etmek Jill'a hem gerekli. Biz bu arada ýene görüň ederiz. Jill onuň öz maşgalatynyň ýanynda utanýandygyny we tolgunýandygyny kabul edýär. Ted hem ýa-da çekilýändigini kabul edýär. Bu ýagdaýa hem Jill özüniň duýgulary bilen jogap berýär. Şeýlelikde gatnaşykda täze model emele gelýär. Bu täze model peýda getirýän ýagny peýdaly duýgulara görä däldi, eýsem esasy duýgulara görä esaslanandyr. Bu tapgyrlary geçen soň täze model tejribe geçmene başlayan ýan ýoldaşlar, ýagny aýlawy öýdekileşdirmek we esasy duýgulary öňe çykarmak bilen. Ted taky bu duýgu gorku bolup biler. Men haçan hem bolsa seniň maşgalaryň göwüni tap bilerinmi? Belki men seniň üçin hem gowy biri däldirin. Haçan da ol öz gorkularyny dile getirende we Jill muňa pozitiv jogaplar berende, bu ýan ýoldaşlaryň ýakynlaşmagyna sebäp bolýar. Beýle ýagdaýda mesele 3 minutda çözeler. Olar näçe köp bu täze modeli ulansalar, olaryň gatnaşy we nikah baglygy hatda güýçlenýär we John Gottmanyň aýdyşy ýaly görüldeli maşgala bolup bilerler. Bu tapgyrdaky biziň işimiz täze aýlawdaky gatnaşygy güýçlendirmek we olara ýene-de şu şekilde dowam etmegi maslahat bermek. Geçen tapamyzda biz pozitiv ýagdaýlary üns bermeli diýip aýdypdyk. Ýene-de şol wurda talap edilýär. Men şunu biletim gelýär. Olar mundan beýlek Jill'in maşgalatynyň ýanynda nähili hereket ederler. Jill adamsyna sen meni dolyk kanagatlandyrýarsyň diýip aýdýar. Ve mundan soň Ted özüni Jill'in maşgalatynyň ýanynda nähili alyp bararka. Ted Jill'i söýýär we ol ýere gitmeginiň wajyplygyny bilenligi üçin ol ýere gidýär. Onsoň näme bolar? Men beýle gatnaşykda iki ýalňyşlyk bolup biler diýip çaklaýan. Ted'in gorkularyny ýeňmeginiň köp bölegi şuňa bagly bolup durýar. Men seniň hakaňy nä derejede halamaýan hem bolsam, seniň maňa bolan ynamyň we çäksiz söýgüň, sen maňa laýyk diýen sözleriň munyň ýerini dolduryp bilýär. Men ejit hem güýçli bolup bilerin, emma sen meni kabul edýän. Duýgular arasy güýçli baglylygy Ted'in duýmagy onu psihik taýdan hem güýçli edýär. Onuň özüni ynamsyz duýan ýerlerinde onuň özüne ynanmagy üçin mümkinçilik bermeli. Sen meniň ýanymda bolanlygyň üçin men özümi howpsuz we goralýan ýal duýýan. Mysal üçin çağı öz ejesiniň ýanynda özüni howpsuz duýýar. Nähili kyn ýagdaý hem bolsa ol aljyraňlyga düşmez, sebäbi onuň ejesi ýanynda. Ine eger şu ýakynlyk bozulan bolsa, ol täzeden dikeldilmeli. Sapaň başynda belläp geçişim ýaly adamy gatnaşyk üçin ýene bir adam gerek. Şoňa laýyklykda Ted'e seniň gaýnyň bilen araňdaky gatnaşyk gowy däl diýerdim. Şonuň üçin de haçanda ýany ýoldaşlary arasyndaky özara gatnaşyk we ýakynlyk gowlaşmana başlandy, men gidip aýalynyň maşgalaty bilen hem gatnaşygyny dikeltmelidigini teklip ederdim. Siz maňa düşünýäňiz şeýledämi? Emma äre arasyndaky gatnaşyk bu akyl saglygynyň awadançylygy üçin esasy çeşmedir. Aslında biz bu ýerde gatnaşygy hem de ýakynlygy dikeldýäris.